Gepleýär Azatlyk radiosu. Efirde habarlar günnäli bilen men ýokşan Nurwan. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 3-nji oktýabrda Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň nowatdaky mejlisini geçirip prokurorlar we sudýalar işden boşatmak we wezipe belirlemek hakynda kararlara gol çekdi. Emma mejlisde may aýyndan bäri berilen käýinçler, berk käýinçler we soňky duýduruşlar agdalmady. Döwlet eýçiliginde TDK habar gullugynyň maglumatyna görä mejlisiň dowamyna harby hemde hukuk goraýjy idaralaryň şu ýylyň 9 aýynda ýerine ýetiren işleriniň jemleri jemlenildi. Şol wagtda Türkmen telewizionyny berilen we resmi websaytlarda çap edilen şol bir habardan hiç bir anyklyk görünmeýär. Degişli ýolbaşçylar öz garamagynyňky idaralardaky anyk ilerlemeler ýa-da odolky berilen käýinçlerden, tankydy belliklerden çykarylan netijeler bardy, näme üçindir anyk zatlar aýtmaýarlar. Bu ýylyň 9 aý, hususan may aýyndan bäri korrupsiýa garşy elan edilen görüş, ilki baş prokuroryň soň baş sudýanyň işden boşadylmagy, içeri işler we milli howpsuzlyk ministrlerine berilen käýinçler we duýduruşlar, onlarca resminiň korrupsiýada aýplanmagy we tutsak edilmegi, şeýle de Türkmenistanyň territoriýasyna syzyp girenligi aýdylýan jeňçiler barada habarlan baglykda ýurtda kanunçylygyň berja edilişi barada çynlyky soraglar döredipdi. Şeýle de prezident Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň may aýyndan bäri geçirilen mejlislerinde korrupsiýa we paraxorlyga garşy berk görüş ýokdugyny gaýtalap, sud, prokuratura, hususan ykdysady jenaýatlara garşy görüş baradaky döwlet gurulundan anyk işler talap etjekdigini nygytapdy. Azatlygyň hökümete ýakyn çeşmesiniň soňky wagtlarda beren maglumatlaryna görä, korrupsiýa garşy görüş gurulugy dogrudan berk işleýär we Aşgabatda ýapyk günalarda we Töwestün otu boýunça geçirilen 5-nji ady öýünlerinden soň ykdysady jenaýatlarda aýplanan adamlaryň ýene onlarça barada bölekleýin hem bolsa habar berilmegine garaşylýardy. Emma TDK-nyň habaryna ila adarasynda kär umytlar döredenini gaýdylýan täze gurulugyň başlygy Mehmethan Çakyýewiň hasabatyndan bir jümle hem getirilmeýär we başda onlarça korrupsiýa işiniň üstüne açan täze gurulugyň soňky aýlardaky işiniň jemleri ilata nämälim bolmagyna galýar. Emma prezident Berdimuhammedowyň Türkmenistan altyn asyr saýtyna sitirlenýän sözlerini tasdiklenmegine görä, täze döredilen döwlet gurulugynyň esasy wezipeleriniň biri döwlet edaralarynyň hemde ýurdun kampaniýalarynyň işiniň açyklygyny ýokarlandyrmakdan ibaret bolmaly. Şol wagtda prezidentiň wezipeden boşatmak we wezipe belirlemek barada kararlaryny Türkmenistanyň prokuraturasy hakynda kanunyň 16-njy maddasyna, Kadyýet hakynda kanunyň 54-nji we 73-nji maddalaryna laýyklykda gelinenligi habar berilýär. Wezipe belirlenen prokurorlaryň we sudýalaryň sany Türkmenistan altyn asyr saýtyna çap edilýär. Berdimuhammedow milli howpsuzlyk ministri Bayramowyň hasabatyny dinläp, bu edaranyň işgärler tarapyndan geçirilen işleriň ören wazipdigini belletdi habarda aýdylýar. Döwlet başçysyny 30 sentýarda milli howpsuzlyk ministrliginiň döredilmeginiň 26 ýyllyk münasibetli çap edilen gutlagyny howpsuzlyk ministrliginiň esasy wezipeleriniň biriniň ýurtda oňaýly jemgyýetçilik syýasy klimaty kemale getirmekden ibaretdigini aýdypdy. Şondan soň sosial gomlarda bu edaranyň işgärleriniň aýlyklaryň köpeldiriljekdi we beýlekler barada ilata umyt berýän gurulňlary ýaýradýanlygy hakynda resmi daýdan tasdiklenmedik we inkar edilmedik maglumat peýda boldy.